Irağın Anbar vilayetinde harbiler Ramadi şäheriniň käbir böleklerini öz elinde saklayan Al-Qaida bilen bagly söwüşijilere garşy gan döküşikli çaknaşyga gatnaşdylar. Irağın hökümet güýçleri şu ýylyň başyndan bäri Anbar vilayetinde söwüşijilere garşy söwüşip gelýärler. Owganistanda hökümete degişli bolmadyk guramalar ýaşlaryň saýlaw prosesine gatnaşmagynyň ähmiýeti barada düşündürüş bermek maksadyna gönüktirilen çäre başladylar. Konserti, surat sergisini we simbolik görnüşli geçirilen tesberişligi öz içine alan bu çäre köp adam gatnaşdy. Bu inisiatiwa indiki aýda ýurtda prezidentlik saýlawlarynyň ikinji tapgyrynyň geçirilmeginiň öňýanynda guruldy. Qazaqstanda aktivistler ýurdun täze Ewraziýa ykdysady birleşigine girmegine garşy protest geçirdiler. Aktivistler topary polisiýanyň berk gözegçiliginde Almatyda garaşsyzlyk ýadygarligine gul goýdy. Protest ortaýyň Qazaqstanyň we Belarusyň liderleriniň ortaýyň ýolbaşçylygyndaky birleşigi döretmek barada ulalaşyga gol çeken wagty geçirildi. Irağın Karbala şäherinde 10-njy halkara kitap sergisi açyldy. Bu serge 170 sany neşriýat gatnaşdy we onlarça müň kitap köpçülige hödürlendi. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside 16-njy halkara kitap festivali açyldy. 4 güniň dowamında okuwçylar pes bahadan kitap satyn alyp bilerler we Gürjistanly hem daşary ýurtly awtorlar bilen duşuşyp bilerler. Serge öz ýönümleri bilen Ermenistanyň, Äzerbaýjanyň we Türkiýanyň neşir öýleri gatnaşýarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.